O türkmenler yara güýji bilen boyuna gidip bilmejegine göz ýetirip, türkmen tire taýpalaryny biri-birine garşy özükdirmek tiýadatyny alyp barypdyr. Şol bir wagtda da türkmen, özbek, gazak goýdularyna garşy harby güýç uranypdyr. 1858-nji ýylyň oktýabrynda Atamrat hanyň kömek bermegine, Goňrat begligine Garagalpak goýdularyna ýeňiş gadanýar. Muhammed Pena bolsa, Goňratyň hanyny ýerip ikrar edilýär. Hakykatda Goňrat begligi ýomutlaryň 25 sany Ketkudat tarapyndan dolandyrylyp, ähli işleri Atamrat hanyň egineşi berdi İngiliz ýolbaşçylyk edýär. Ýöne ýomutlar bir ýerde edenetlerge ýol berip, halkyň närazylygyny döredýär. Biýagdaýdan peýdalanyp Hywo hany Goňrat begligini ýene de özüne tabiň edýär. Atamrat han onu gollayan topallar bolsa hiç wagt Hywo hanyna tabiň bolmandylar. Emma türkmenler agdara bolan soň öz maksadynyň amala aşmajagyna da oý düşünipdirler. Şonuň üçin Atamrat han 1858-nji ýylyň tomyny Hywo hanynyň zulmuna garşy güreşmek üçin Padşah Rusyasyndan ok, yara bermeklerini hem de araýatlygy kabul etmeklerini sorap haýyşnama ýazýar. Emma onuň haýyşnamasy kanagatlandyrylmaýar. 1865-nji ýylda türkmenleriň barlyjyksyz duşmany Seyit Muhammed Rahim II Hywo tagtyna çykýar. Ol türkmen etraplaryny akýan ýaplaryň suwuny beklep, olara garşy goşan ýürýär. 1866-njy 67-nji ýyllarda olaryň arasynda harby çakmaşyklar aýdy-derli gaýtaran durulypdyr. Bir agyr ýagdaýdan hiç şeýle çykalyk bolmadan, Atamrat han ýene de Padşah Rusyasyndan howunarly isläp, olara bir näçe gelip ýüz tutýar. Olam netijede utorýar. Üstüne de Hywo hany türkmenleri Hywo bazaryna barmagy we galla satyn almagy gadagan edýär. Bu agyr ýagdaý türkmenleriň belli bir bölegini Hywo hany bilen umumy ulalaşa gelmäge mejbur edýär. Şeýlelikde Atamrat hanyň Hywo hanynyň sütemine garşy 12 ýyllap alyp baran aýgatly güreşiniň eň soňky 1867-nji ýylyň awgustyna basylyp ýatyrylýar. Atamrat han bolsa Hywo hanyny tabiň bolmagy ýödüne namyt edip, 40 köýlü türkmen bilen Balkan etrabyna göçýär. Ol şeýlekeninde ýaşan döwründe Rus goşunlarynyň Krasnovodskdaky atryadynyň naçarnygy bilen ýakyn ara gatnaş taklapdyr. 1870-nji ýylda Padşah Russiýanyň goşunlary Hywo hanlygyny batyp alandan soň Atamrat han ýene de öz dogduk mekanyna göçüp barýar. Bu şo ýerde ömrüniň ahyryny çenli ýaşaýar. Atamrat hanyň uzak ýyllaryň dowamyny alyp baran göreşiniň düýp maksady äri türkmenler birleşdirip, Hywo hanynyň zulmyny azad etmeklikden olaryň hiç kime garaşsyz, ýolbaşdyk bolmagyny